Trigonometriyada işleyen bir bilmeli zadymyz haýsy çärekde kosinusyň, sinusyň, tangens, kotangensiň alýan alamatlarynyň nämedigini bilmek. Ine şu ýerde tegeleň üstünde görkezilen şu bölekde kosinus, sinus, tangens, kotangens hemmesi polajitil bolýar görkezilen. Ine düşündirmezden ozal şu ýerde haýsy çizigiň nämedigini aýdyp geçmekçi ilki. Şu çizigi biz kosinus çizigi diýip bilýäs. Yani şu ýerik kosinus diýip ýazsak, şu y çizigini biz sinus çizigi diýip bilýäs. Ine bärde görkezilen geçirilen tangens, şu gönü çizigi tangens diýäs. Bu çizigi da kotangens. Kosinus çizigimize paralel bolan ve dek geçen, tegelege dek geçen çizig kotangens, y paralel bolsa tangens bolýar. Indi bulary alamatlar ýa tutmasagam, alamatlar ýa tutmadyk ýagdaýymyzda da özümiz bilip bilýär haýsy şärekde haýsynyň polajitil, haýsynyň atrisatildigini. Ilki bilen kosinusa seredeli. Kosinus çizigim şu ýerde, şu başlangyç nokot 0 bolan üçin şu tarapda, ýani 1-nji we 4-nji çäreklerde kosinusum polajitil bolýar. Onu şu ýerden kosinusa seresek ýaşylymyz kosinus boljak da polajitil. İkinci çärekde hem kosinus atrisatil tarapga geçýän üçin kosinusum ikinci çärekde ve üçüncü çärekde atrisatil bolýar. Sinusa seredeli. Sinusynyň başlangyç nokoty bäri ýokarky bölek polajitil, aşaky bölek atrisatil. Onda şu ýerde birinji we ikinji bölekde sinusum polajitil. Ondan aşaky üçüncü we dördüncü çäreklerde de atrisatil bolýar. Burç hökmünde aýdanymyzda 180 noldan 180 aralygyndaky ähli burçlaryň sinus bahasy polajitil, 180-den 360 aralygyndaky ähli burçlaryň sinusy atrisatil bolýar. Indi tangensa seredeli. Tangensda başlangyç nokadym 0 nokadym şu ýerse, haçanda tangens 0 bolanda baha 0 bolýar. 0-dan eger uly bolan ýagdaýynda şu ýerde meselem 90-a paralel 90'ın indi biz şu ýerde etjek bolan zadymy ilki burçumuzy çizmek, tangensiň bahasyny tapmak üçin. Mysal üçin diýeli men şu ýerden bir burç çizdim şeýle. Burç çizen ýagdaýymda diýeli alfa burçu. Alfa burçu şu tangens çizigini şu tarap polajitil, aşaky bölek atrisatil haýsy tarapda kesýär. Polajitil tarapda kesýär, atrisatil tarapda şonu barlamaly bolan. Eger men şu çizigimi uzatsam, şeýle uzadan ýagdaýymda onda şu burçumyň çizigi tangens çizigini polajitil tarapda kesýär. Demek şu ýer 30-90 bilen 0 aralygyndaky burçumyň tangens bahasy polajitil. Eger burçum şu ýerden çizen ýagdaýymda onu mysal üçin diýeli şeýle bir baha bolsun. Teta. Teta burçuny çizen ýagdaýymda men şu burçumyň çizigini, tangens çizigini kestirmek üçin bu tarapa gitsem bärde tangens çizigi ýok, onu aşak tarapa gitmeli bolýan. Aşak tarapa gidemde atrisatil bölekde kesýär. Demek ikinji çäregimdäki burçumyň tangens bahasy atrisatil bolýar. Üçüncü çärege seretýän, üçüncü çärekde bu tarapda tangens ýok, demek bu tarapda kesjek bolan üçin onda bärde de tangensim polajitil, bu tarapda görşüňiz ýaly atrisatil. Indi kotangensa seredeli. Kotangensda da çizen burçumyň kotangens çizigini nerede kesýänini barlap bilýän. Mysal üçin diýeli, şu ýerden bir burç çizen ýagdaýymda diýeli alfa burçu bolsun. Kotangensda şu ýerde başlangyç nokadym bu tarap polajitil, bu tarap atrisatil boljak bolsa, onu 0-dan 90 aralykdaky islendik burçumyň kotangens bahasy polajitil bolýar. Eger burçum bu tarapdan çizsem, onu bärde kesýän üçin atrisatil bolýar. Üçüncü çärekde bu tarapda kotangens çizigi ýok, onu ýokaryk çizmeli. Ona üçüncü çärekde de ýene polajitil. Demek şu ýerde polajitil, atrisatil, bärde polajitil, bärde ýene beýlek çizmeli bolan üçin atrisatil bolýar. Bärde tablisa şeklinde görkezilen düşündiren zatlaryň tablisa görnüşleri. Meselem biz näme diýdik? Sinusumuz ne oldu? Birinci ve ikinci çäreklerde polajitil diýdik. Ona seretýäs. Birinci ve ikinci çäreklerde polajitil. Mysal üçin diýeli, kotangensimiz
ikinci ve dördüncü şereklerde atrisatil dedik. Onu kotangensi şu yerden seyreden ýagdaýymyzda ikinci ve dördüncü şereklerde atrisatil. Eger manysyny düşünseniz, onu ýa tutmak hokman del. Indi ýene bir bilmeli zadymız şu ýerde kütök burçlary ýeti burç şeklinde ýazmak. Biz esasy belli burçlaryň sinus, kosinus, ýagny trigonometrik esaslarynyň bahalaryny tapmak bilýärdik. 30, 45, 60, 90 burçlaryny ýatdan bilýäs. Biram beýleki esasy burçlary bilýäs. 0-da, 90-da, 180-de we 270-de nähili 360-da nähili bolýandygyny. Indi elimizde şeýle uly burçlar bolan ýagdaýynda, mysal üçin diýeli 135. Burç 135 diýip burçumuz var. Hiç hilek bahasyny bilip bilmeýän bolsak, onda biz şu burçuň bahasyny nädip tap bilýäs? Esasy şu 4 burçu ulanyp, şoň bahasyny tap bilýäs. Indi onu näme göre etmeli bolýas? Şu ýerden seredeli. Meselem, sinus şu bölügimiz pi-62 ikimiz bilen 90 demek. 90'dan x ayıran ýagdaýymyzda, ýagny sinus bolsa, men baham ve şonu 90 ulanyp men ýazjak bolsam, jogabym şu ýerdäki ýazjak zadym sinus deli kosinusa ütgeýe, tersine ütgeýe. Başgaça aýdanny men 90 ve 270'i ulanjak bolsam, hokman sinusum kosinusa öwrilýär, kosinusum sinusa öwrilýär. Atrisatil mi, polajitil mi bolýanyny men yerleşen çäregine göre bilip bilen. Onu birinji setirmizde diňe 90 ulanylan we sinus bolsa kosinusa öwrilipdir, kosinus bolsa sinusa öwrilipdir, tangens kotangensa öwrilipdir. İkinji setirde goşmak görnüşi, goşmak görnüşünde näme ütgeýe? Sinus ýene kosinusa öwrilýär. Kosinus sinusa öwrilýär. Ýöne minus sinusa öwrilipdir. Sebäbi berde baham aslında men minus kosinusyň bahasy minus. Şonu men sinus görnüşünde ýazjak bolsam, öňüne bir minus goýup ýazmaly bolan. Tangensim minus kotangens bolupdyr. Sebäbi berde tangensiň bahasy minusdy. Sebäbi 90 goşmak x'im şu bölege degişli bolýar. Tangens berde minus, men onu kotangens şeklinde ýazjak bolsam, onu öňüne minus goýmaly bolan. Ondan soňkyda 270 şowur düzgün. Ütgeýşi edil 90 ýaly. Berde de 273 pi-62 270 bolýar. Ine 180 bilen 360'da nähili ütge sinus sinuslygyna galýar, kosinus kosinuslygyna galýar. Tangensam tangenslygyna galýar. Minus pluslygy yerleşen çäregine göre ütgeýär. Ne görüşüňiz ýaly şu ýerde sinusumuz sinus x bolup çykypdyr. Men esasy burçlary ýazman çykarýan ýaýňdaşyny. Inni iň soňky setirde de 0 bar diýip gözüne getirip bilersiňiz. Sinus 0 aýyrmak x. Yani 180 bilen 0. Onu sinus minus x demek, şu 0'dan aşağı gaýt demek. Berde de atrisatil bolan üçin sinus kosinus minus x diýenim plus kosinus x bolýar. Sebäbi burçum şu ýerde bolanda men kosinusum polajitil. Tangens minus x'im, yani şu bölekdäki tangensim men minus bolan üçin minus tangens diýip çykarýan. Indi şolara degişli şu ýerden mysaly seredeli şeýle ýazsak. Kosinus 90. 90 ulanypdyr diýmek, kosinusum men sinusa öwrilmeli. Kosinusum sinusa öwrilende x goşmak diýenimde men näme etýärdim? Minus sinus diýip ýazýardım. Onu minus sinus x goşmak. İkinci bölekde 270 ulanylypdyr. 270 ulanypdyr diýmek, ýene de sinusum men kosinusa öwrilmeli. Kosinusa öwrilende 270'den şu bölekdäki meniň kosinus baham minus. Onu näme ýazmaly bolan? Sinus x'in, sinus şu ýerdäki x'im, sinusum kosinusa öwrüp, kosinus ýaýyň içinde minus bolýar diýipdik o bölek, minus kosinus x goşmak. Ne berde 180 ulanlan. 180
180 ulanamazda biz näme dedik? Sinus ütgemi. Sinus sinuslugyny galya. Ýöne pozitiv otrisatilmidigini bilmeli. 180'nin x ayran ýagdaýymyzda şu bölekde sinusum pozitiv. Onda gönimen sinus x diýip ýazyp bilen. Gatnaşym aşağı bölek kosinus minus x. Onu näme diýdik? 0'dan aşağı gaýdan ýagdaýymyzda kosinusyň bahasy pozitiv. Onda gönimen kosinus x diýip bilen. 360 bilen 0 şu bir zat. Onu kosinusyň bahasy şu bölekde pozitiv bolan üçin men göni kosinus x'in özüni ýazyp bilen koşmak. Ne berdi? Sinus ulanılan, sinus 90, sinus 90'y gören ýagdaýymda men göni kosinusa öwürmeli bolýan. Kosinus şu ýerden seredeli 90 sinusda 90 goşma x bolanda kosinus x'e deň boljak üçin göni men ýazýan. Indi berdi gysgalýanlar gysgaltýan, şoň bilen şu gysgalýa berdäki bölümimiz bilen bu gysgalsa minus kosinus x gatnaşan kosinus x'tan deňdir minus 1 bolýar.